Hawa Tikgiň çaýhanasyna hoş geldiňiz. Sag boluň. O Tikgiň çaýhanasy diýse neme edip oturmaň ol täze tagam. Hawa täze tagam. Ha, sen mara geçen geçen üýşmeleňde-de şu ýüzi gara etdiň-dä meni. Hüm, şu bir çagyrmadyk girdiň-dä men. Şu maşynyň ýanyna durmalym dämi sen özüň sürüj-ä sen. Arçyn aga şu oňarýan bolsaň işdäsini kesmeli. Hawa. Işdäni kesmeli dämi? Işdäsi bar. Agram berýär. Özüne agram berýär şu. Hawa. Kesmeli zadyny bilýän men. Bilýäňmi? Hawa. Näme? Aýlygyny kesmeli muň. Bira durdy öýdýän. Ýörüň hany göreliň hany. Görüp gelerem bize sport etjekdi. Aý aga menä gitjekkä görüp gel aý. O näle gitjekkä le, o näle gitjekkä? Goýa hemmäňde. Goýadyr. Iş bilen işi ýok diýýäň. Iş bilen iş işi ýok. Kim aýda? Tutdy. Ony etmen ýok aý. Ony etmen ýok. Zarmaly. Boldy. Nesip etsin ana. Hawa. Bar. Bar. Aw, kebap bişirersiň de bişir. Müşderiler gelýär, bişir, bişir. Aňyrda. Nuri kow. Işikde bişirmersiň, aňyrda bişirýänsiň, aw. Aý. Aý, ne diýýäň aý, Gorkma, gorkma. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Hawa, hawa, gowy, gowy. Akratsa gowy ýagdaýlaň işleýäňim sag aman. Salowmaleýkim. Hawa. Allah şu zatlary menden ow. Neme bir bir haýyş ile geldik. Men täze çaýhana açjak bolýan. Çaýhana yşyklar gerek. Ukudan yşyk çaýhana açjak bolýan da. Ene ene ene. Çaýhana. Muny. Bu haçan gelip dur aý? Kaka kim aýdýar? Ejeň o, ejeň kimde men tanala geçedim le seni. Ýok, goýan gyza diýýän kaka. Arçynjanyň gyzy, ha, ýok kaka. Aýdyň kaka. Boldy baş edip sen ýaly. Başym gözüm aýladyňyz-aý. Menem gürläýin-dä. Kompýuterim gerek däl. Hawa, hawa, şöyle. Hasapçymyzam gerek. Sen kim bilen gürleşýäniňi bilýäňmi? Eý, kim? Arsyn bilen gürleşýäň. A sen kim bilen gürleşýäniňi bilýämiň? Seň bilen gürleşýän. Meň kimdigimi bilýämiň? Kim sen? Kim sen diýen bol. Arçynyň aýaly menem. Özüň habar edäýjekmi Jahan? Özüm aýdaryn. Hawa-da, Jahan näme-de bolsa sen bir hili üstüne owadan edip goşup gowy aýtýaň-da. Hawa men aýtmany ökdeledim-ä indi. Hawa-da men ony oňarman seňki ýaly oňarman. Onuňam ýagşy zady aýtmak gaty gowy-a. Hawa dogry dogry aýtýaň. Aý öýde oturanlaň gürrüňinem edýän ol arçyn eýlemişin arçyn beýlemişin aý arçyn aýalyndan gorkýamyşyn aýal arçyndan gorkýamyşyn aý ine gapylaryndan toý bolanok aý ine nämemişin oňa guda gidipdir muňa ana şolaň içini ýakypjygam sen toý et guda bolla. Ýa özüňä bu turukla meňzäňok dost. Ýok men tikgiň oglam. Nätdiň dost? Nähili tikgiň ogly bolýaň aý dost? Hawa şäherde daýymlarda bolýadym men. Arada toý etdiňmi? Hawa. Howgançy-da. Ha, şonda. Bir ýakymly ses, şuň ses. Hawa. Aý, ýöne basyp diňlemediler hem, çaýyndan aýyrdylar hem. Ýok, iýip içip otyrdylar, soň diňlediler, tans etdiler-ä. Ewa. Kim sen? Kim meselem? Dur diýýän men saňa, garyş. Gelewer. Dur diýýän, kim sen? Hawa, Bibi, bu täzeliklerden seň habaryň barmy? O nämäň täzeligi? Agyz bu tikgiň ogly biziň soltanymyzyň yzynda paý-paý ylgap ýör diýýäler-le. Dur suwat gelip dur. Näme gelýä? Ylham gelip dur, ylham suwat joşup gaýnap dur. Aý oglan, sende bar-a ylhamyň y harpam ýok. Näme ýa? Meň goşgymy diňle. Aýdan aýt, aýt. Ýazna. Çepbe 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 jan, oturaý-da çepbe jan, oturmasaň oturma, onda ylgaý çepbe jan. Eýne şu belläýin men belläýin. Ana. Dogry aýtýar Aşyr. Bol belläýin, belläýin. Belle, belle. Alty ýyla, alty ýyl. Ýa şu örän näzijek Men bar mundan öňem diňläp gördüňiz-ä? Ýene diňlärsiňiz-ä? Diňlärsiňiz-ä ýene? Ýok, kelläňi şeýtýäňiz-de, gatyrak şeýdäýiň-de. Diňleýäs. Indi diňläň indi. Alýo. How. O-la ýekejigimi işe sygdyrman kowup goýberipsiň. Eýýäm jaň edýäm-aý saňa. Jaň etdi. Täze ýylyňyz gutly bolsun!